Tarawih namaz. Musulman doganlar, öwwelene gündiz arazak repti ýok. Remezan aýy repti bar, emma gündiz araza repti ýok. Ýa uzurly ýa başga zat bilen agzyny açypdyr, agşam tarawa gelmejek bolsa men bu gün araza tutmadym diýip, ýok, bu iştiba. Bir. Ikilenjisi, hatma gitýän dostlar, musulman doganlar, alty gün hatma gitjek, soňram tarawa barjakka boýnuňdan sowulýar, beýtme! Näjüre jemagat bilen okalyp duran nefil namaz. Dogry, sünnetim bitireýin, Haktagalaň kelamyny eşideýin diýip hatma barsaň gowy zat. Soňra men tarawa boýnumdan aýrylsyn diýip hatma barmak ol ugur däldir. Her gijäň özbaşyna sogaby bar, her gijäň özbaşyna berekedi bar, näme diýip ondan galmaly? Tarawa hem erkek adamlara sünnetdir, jemagat bilen. Zenanalara-da ýeke-ýeke. Zenana ýeke-ýeke okysa, jemagat bilen okaýanyndan 27 beraber sogap kändir. Erkek adam jemagat bilen okysa, ýeke okaýandan 27 beraber sogaby kändir. Zenanalar-da hökmän tarawalaryny okysynlar. Her iki reketden salam berip, ýaňyşjak bolsalar, ýassysyny okysynlar. Witir namazyny okysynlar. Tamam boldy-da. Indi on däne süýşgäň çöpi ýa on däne nohut bir zat ýanyna alyp goýsun. Her salam berenden birini geçirsin. Her dört reketden-de bir Subhanallah aýtsyn. Tesbini bir aýlanyp çyksyn. Ýa bir Elhamdülillah aýdyp çyksyn. Ýa Allahu Ekber aýdyp çyksyn. Her dört reketden oturan ýerinde Subhanallah, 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 ýa Elhamdülillah, Elhamdülillah, ýa bir bir sehfe Kuran her näme etse bolýar. Her dört reketden oturyp tesbih, Elhamdülillah ýa Kurana meşgul bolamaly. Ýöne hökman sünnetdir. Bir adam Remezan aýyň gündizini Hudaýym parz etdi diýip tutsa, agşam tarawany Pygambarymyzyň sünneti diýip okysa, eneden dogma günäden päk boldy diýip aýtýar. Sahyh hadys Pygambarymyzyň aýdan.